YouTube Mirasım kanaly. Halim İşan 1907-nji ýylyň baharyna Gyllarbadyň bennesen howasyna bir oglanjyk dünýä indi. Oňa adyna Halim dakdylar. Halimyň beýik taňra ýakyn bolmak üçin owaň iň uly ýaşly namazhon adamlarynyň birine adan aýtdyrdylar. Oňa adynyň Halim döwüni mälim edip toý tutdular. Çagan kakasy ýady berdi molla gapaçykdy welin. Bir hordan gelen derwiş aňardan geläýdi. Ol heni ýewin alyp ýetişilmedik toý keçeleriniň bir çetine oturup dowa okudy. Soňra ýady berdi molla ýüdülenni. Ey beýik taňryň bennesi. Ogul ýaşy udyn bolsun. Merilligi bolsun. Musulman bolsun. Amin. Perişteler äminlisin nip ýad berdi molla jogap berdi. Ey beýik taňryň bennesi. Bu çagaň takdiri. Görjek güni garan görnýär. Ýagdaýyny tapsaň her ýylla bir sadaka ber. İnşallah hemme kıyınçılıklar emgek bolup geçip gider. Bu sözleri derwiş aýtdy. Ýad berdi mollaň depesinden gaýnaw suw guýlanýar boldy. Sepini bildirmän otursa-da ol şaga derläpdi. Ödüni dürsedi. Hemmesi Allah tarapyndanlar mehman. Bir beýik taňryň edenler razydyr. Ýalňy Allahsız çöp başy gymylap bilmez. Derwiş öňünde sarsman oturanyň musulmançylykdan dol habarly adamdygyny derrew aňdy. Soňra da ondan sorady. Perdendiňiň ady näme? Halim merdi. Halim merdi. Tu öleme. Kovadi. Ýaşy ismi var ekeni. Halim merdi peýgamber ýaşyna ýetennede. Ol öýde bolsa bolmasa da oň ak goýuny berip sadak etjek boluň. Derwiş turmokçy boldy. Oňa için nohut nabatly düňçe uzatdylar. Ol edil beýleki derwişler ýaly ýerden burnunyň teşigine çenli uzunlukda taýýarlanan hatasyny tyrkylladyp bennetinden çykyp gitdi. Ýad berdi molla derwiş owadan çykýansa gözüni garpman oňa ýygynyň garap galdy. Derwiş ýad berdi mollany. Ulala da oýup gitdi. Emma ol hiç kime sır vermedi. Derdin paylaşmak, kursoğunnaky ýüküni ýeňletmek üçin owalarynyň koloýunnaky gonamçylyga gitdi. Ata-babalarymyň peselseňem gonamçylyga baryp Kur'an oku diýenlerine egerdi. Aslynda da bu gabrystanlygyň gonammaşdy. Ödünden aňarda 6-njy arkasy bolan Sary mollady. Ýad berdi molla täze bolan perdendini oturan ýeriniň sagyna ýatyryp dowa okudy. Iň soňunda da biparh ýatan çaga ýüzlendi. Sen kakaň ýad berdi molladyr. Sen ataň baba gylçy molladyr. Sen ataň kakasy anna gylçy işandyr. Ondan aryk atanazar işan, Sary molla sen ýed arkaňdyr. Ey biýgüne pervent.
ay gün geçip durdy. Halim 7 ýaşanyna oňa arap elbini okumagy ýazmagy öwredip başlady. Qur'an Kerimiň sürelerini ýatdan öwredip urdy. Şo ýyllarda türkmen obalarynyň köpsü işan mollasız kötenýädiler. Şoň üçinem Bäherdeniň gadymy Deşt obasyndan 3-4 san ýaşuly gelip Benneseniň ýaşullaryna salat aldylar. Benim meçhit medresemiz tayyar. Ýöne mollamyz ýok. Ýaz berdim mollany. Bize berim. Ýaşullar iň soňunda ýaz berdi mollany gitmäge razy etdiler. Ýaz berdi molla şo wagt 28 ýaşyndaky iň sowatly, iň ýaş mollalyň berdi. Ýaz berdi molla gadymy Deşt obasynyň taryhyny ýaşlygyndan öwrenipdi. Kakady Baba Gylç molla oň elinden tutup diýenýäli öz ata-baba taryhlaryny okudypdy. Gadymy Deşt obasy 14-nji 15-nji asyrlaryň Arap Pars taryhy çeşmelerine duş gelýän Gypçak düzlüğünde yerleşenler. Aslynda Volga derýasynyň aşağı akymy Deşti Hazar, Sırderýanyň aşağı akymlary bolsa, Deşti Oğuz diýilip atlandyrylypdyr ahry. Ýaz berdim holla bu taryhy wakalar göz öňüne getirer durardy. Ol Deşt obasynyň adamlary bilen tiz öwrenişdi. 8 ýaşlaryna giden Halimam Çağa diýeniň çağa bolýa arab elbinäki kitaplary okap oturan bolsa-da birden özi ýal çağalar bilen daglara tarap çykaryp bererdi. Ýaz berdi mollaň gelenini bilip goňşy obalardanam okumagy gelip başladylar. Ýaz berdi molla 12 ýaşlylara çenlileri bir topara, ýokary ýaşlylary ýene bir topara bölüp okudyp başlady. Kiçi ýaşlylaryň arasyny oba çağalary okapdyr. Uly ýaşlylar olardanam köp ekeni. Halim olalım kiçiliginden sowatly bolan üçin ol 12 ýaşa ýansa deň duşlary bilen okudy. Oňa namaz farz boldy. Ol uly ýaşlylaryň toparyna geçdi. Emma oň taýýarlygy ören güýçlüdi. Uly ýaşlylar Halimyň sowadynyň ýygynyň ýetmek üçin ýene de 3-4 ýyl haýdamaly boljakdylar. Halim medrese boýunça okulmaly kitaplardan almaly derslerden maşga Qur'an Kerimiň sürelerini ýatdan öwrenmesini artdyryp barýady. Halim 14-15 ýaşyna baranna eýem kakasy bir ýere gitmeli bolsa, taliplaryň 2 toparyna da sapak bermegi oňa buýrardy. Talipler oň salyhatly, adamkärçilikli, talapkär häsiýetlerini synlap, kakasyndan berk tutýa diýip öz aralaryna gürrüň ederdiler. Şo döwürde dälren näsaglarym ýaz berdim molla okap açmak üçin getirerdiler. Ýaz berdim mollaň demi düşgüşdi. Oň asuda ýöne bilen täsirli nazary näsag derrew köşeşdirerdi. Bir gedek Bäherdeniň döwala obasyndan akyl ýitgen jahil alyp geldiler. Öňki dişleri ýaly, oňam ýeki özüni bir boş şaýa salýarlar bolyn. Ol howsarlarynyň am diýen netmän, ýaz berdim mollada barmysyňam diýmän, dazlap taşaryk çykaýa. Saklatmandyr. Şo wagtam Halim olaň üstüne gelipdir bolyn. Ýanky däli onu görüp hiç zat bolmadyk ýaly. Öýe giren soň ýere seredi oturup beripdir. Ýaz berdim holla şonno oglundaky daşky täsiri aňypdyr. Beýigidine Halimdan jyny pesip pikirlenipdir. Soňra da Halimdan täretin barmy diýip sorapdyr.
Hawa. Ýa-da ýansaň şunu oku. Uklar welin okuman beset. Ýanyna öz hosarlar otursunlar diýip ýaz berdi molla aýdypdyr. Şondan soň bu jahyl ýigit mazaly açylyp gidipdir. Şeýlelikde kim-kimden Halim o näsaglarym okap başlapdyr. Däleleri okumak Halimyň boş wagty bilen bagly diýdi. Esasy işi talipliň iki toporunu okutmakdy. Şoň üçinem oňa ilki Halim molla diýdiler. Soňa mol Halim işan adyny aldy. Deşte 10 ýyl töwre ýaşanlaryndan soň kakasy ikisiniň elinden köp sanly mollalar çykdylar. Okumaga gelýänlerim köpdi. Birden medreseň kıyın, jogapkärli işiniň daşyndan jynly näsa okardylar. Şuda kıyın görselerim, galyň benine öz näsagyny getirip, boýrugyna otururdy. Ýad berdi molla da Allahyň hak üçin ömrüne ýekeje adamy aňyr oturdy diýmezdi. Sanymjygym balam köşegimden başga sözi bolmazdy. Ýad berdi molla soňa waka ogluny pars dilini öwretdi. Bir ýetmeýän zady parsça gürleşmäge adam ýokdy. Arap diline ol bir wagt girişip başlapdy. Ýad berdi molla 1921-nji ýylda 40 ýaş töwereginde tarpataýyn bu dünýe bilen hoşlaşýar. Oň ýok bolşan bir hil boldy. Agyr kesellän bir dälini alyp geldiler. Iki sany daýaw peşeneli adamyň her soň bir gapdalyny. Ýad berdi molla onu berk tutup ogsun bilen okap otyrdy. Dinman kän okudy. Dälin köşeşýänni duýulýardy. Ýad berdi mollaň sopusy öz mollasyna käýarym bir çaý udýardy. Näsa uklajak boldy. Ýad berdi molla onu aralap oýardy da ýene okap başlady. Ol şeýle bir okaýady welin. Dälini edil zadylap barýardy. O adly, güýçli sesi ogsuny her kimem bolsaň täsir etjekdi. Birdenem ýad berdi mollaň burnuga anap aljyratyp başlady. Oň ýanyna oturanlar allan içigisi boldular. Däli ýatan ýerinden titrep bir zatlarga ýörýärdi. Halim alwaq geldi. Dälin pars diline gaýgyrýan sözlerini Halim düşünüpdi. Kömek edin diýädi. Ýad berdi molla özüni dürsedi. Aýňaljak ýal etdi. Birdenem şu ýigidi senem plan ýerde oku. On soň dolu açylar. Men gurbymga çaýdy diýdi. Demin nurtäp ýad berdi molla şeýle diýdi. Bir wagtlar bir derwiş kapymyzdan gelip sağaň öňe garan körnýär. Taňra ýakyn nurgun nipdi. Ýad berdi molla şeýle diýdi-de eýdinlanam kelimesini 3 gerek öwürdi. Şo wagtda ol bu dünýe bilen bak hoşlaşdy. Onu öz ata-babalarynyň jaýlanan Ömür Süleyman gonumçylygyna jaýladylar. Däli tut ýaly açylypdyr. Özüne agram salyp okan ýad berdi molla bolsa kazasy dolup. Kadymy gonumçylygyň bir garasyna täze gubur bolup ýatyrdy.
Halim işan kakası yok olan soňam medresede oğlunu okutmasyn dowam etdi. Emma näsaglary okumakdan elçekdi. Kakasynyň baş uzunlygyny boyuna alypdy. Öňkü saýudyň çägindäki merkezi Aziýaň hemme ýerine işan mollulary, ahunlary ýetişdirýän medreseler köpelip barýardy. Emma birdenem sopalla ýaryň kitabyny we paýyň rownakul islamyny dini häsiýetde bolan üçin okumagy gadagan etdiler. Halim okudyp ýören taliplerini derrew gutordyp mescid medreseni yapdy. Sebäbi kysy wagtda arab elbinäki kitaplary okutmak gadagan edilipdi. Bulaň medresesini gutorup öz obalaryny işläp ýörenleň eýäm gaçyp dağı aşanlary bardy. Watana bagryny berip dady gyrýan bolup ýörenlerim ýere siňen ýaly bolupdylar. Halim işan kakasynyň dowuny berdi gylyjyň ýydyna düşüp, ýüzlerini garanka tutup, günnogora tarap ýola düşdiler. Şo gidişlerine duşa owasyny talaban gözläp ýören baýyň gapysyndan bardylar. Näme hünärimiz bar? Ýygyp ýören ogry bolaýmaň diýip baýaga sorady. Oğurlukdan jümürlükden Allah korusun bayağı. Ölçürüğümüz bilen Tanrı'nın edenine kail bolup biren adamlar bayağı. Mollaçylykdan maşga haýsy gara işi buyursaň bitirip bilersiz diýip berdi gylçy gürledi. Bayağı olaň jogabyna ýelgirdi. Mollaçylyk etmeseňizem tagamyň saçagyň bereketi üçin tögür gallyrmasaňyza men halaman. Kul huwallan üçgede okaýar bayağı. Ene muny ýoňuz bolýa. Şondan soň olar agyny bolup bir ýerde bir näçe ýyl talabanlyk edipdirler. Peýgamberlaryň ýoňuny ýadykladyklaryny boyuna alyp enatalarynyň da kanatlaryny gezläpdirler. Olar gejelerini adama bildirmän, Qur'an okap, daňlaryna tyrpdyrlar. Bu baýyň maýa gözel atlygy Halim synlap başlapdyr. Oňa söýgü nazary bilen garapdyr. Halim näçe gaça durduça, oň Halima ýakyn ros gelýärdi. Emma Halimyň ähli aladasy öýlenmekde elle tutga tutlukdan aman almakdy. Maýa gözel bolsa, öz garaýşyna Halima dogry düşünýän nälerini öýdýärdi. Muňa Halimyň ýüregi elýärdi. Bu talawançylykly güzeranyna olar 5 ýyl ýaşadylar. 1937-nji ýylyň tutga tutlugam köşeşipdi. Olar agyny bolup inni ýoşluk bilen öz iline deşde gaýtmagy maslahat etdiler. Bugün erte uğramagy ýüreklerini dügenlerinde bolsa, baýyň agasy tarpa taýyny aradan çykypdyr. Gün öýleden agýança merhumy uğratmak üçin duşok sevdilerinden molla tapylmandyr. Oňa öz bolşly sebäbi bardy. Elki bilen işan mollalar tutga tutluğun pidasy bolupdylar. Ýepdük gaçalak tapalak bilen obada alanlaram molla bolup öňe çykmakdan heder edýärdiler. Biýune merhum menne bolsa, gölekçilere garaşyp ýatyrdy. Berdi gylç baýağaň ýanyna bardy. Baýağa garaşýanyňyz barmy? Merhum mihman alınmasa ýagşydyr. Ýok inim. Garaşýanmyz ýok. Molla tapylanok.
Gecene tarap adam uğratmalı. Başka halat yok. Baraladağınız şo bolsa, hiç yere adam uğradıp oturmaň. İşan verde, Halim İşan'ın lakamy. Gayrat etdiýär. On kıyınçılığı yok deyip, Berdagılç Halim'i görkezdi. O adamlar derrew ýagnandylar. Merhum jaýlap geldiler. Inni bir yerde durmak asla boljak däldi. Bayağa ýüz tutdular. Bayağa 5 ýyl dudun ýedik. Atamyň ornuna durduňuz. Köpradi. Ýagdaýlara mödüňiz görýäňiz. Men hakykatym Berdagylç. Ine bir ýigidem Halim İşan nilýän. Ýöne burunlar öz aramyzda galsyn bayağa. Gayrat edip ýatsy namazy bolar gülin. Bir ýola salyň. Ýoluňyz düşse biziň obamyza baryň. Gadymy deştden emir çaý içip gidin. Bayağa bir düýe azyk suwluk ýükläp, ol düýäni başy bilen merip, olar ýola saldy. Şo wagt garankyň içinde bir gyýyl maşgala, aman marň İşan merdi diýdi. Beýniräp çykan ses, maýa özüriň sesi. Gyýylyk ejaba maýa özüri mundan artyk gürletmänni. Olar 3-nji gün daňdanlar deşte geldiler. Yerden ýaňy günnogu berenne Halim kapa çykdy. Köçe bilen geçip barýan atlylaryň iň öňünden barýan şerhet toşunlarynyň komendanty Halim ýanyna çagyrdy. "Nire ýitirip bolluň?" "Bar öde." "Bar bolsaň gulak as. Arap elbine ýazyp bolmaň unutdyňmy? Parçan nädýäň?" "Elbetde. İkinji jahan uruşy başlandy. Dağın ilerisi faşizmin adacık koşunu bilen yaraldan olurly. Aylygyny alyp kömek bersen gorajak. Ýogsa da urşak koşuňdaňy ber." Halim İşan komendantyň bu sözüne bolýa diýdi. "Bolýa bolsa ertiri ýerden Saýwan Sahowynyň direktorynyň ýanyna bar. Öz başyňa bir sürü goýun berer, bakarsyň. Özüňi bolsa, Goranmak ministrliginiň eti bilen üpçün edýän. Saýwanyň buronuna geçirerler. Sürüýüňi serhet ýakasyna bakmaga ruhsat ederler. Oba gelme. Ör meýdanyna bol. Gürrüňçilikdir dağyň aňyrsyna. Näçe ýaraw gelenini ilerkilerden biljek bolmaly. Galanny soňurlaşyrs." Ine şeýle diýip polkovnik aýtdy. Oğlunyň diýdaryna zar bolan ejesem göz ýaşlaryny kesmän otyrdy. "Halimjan, kakaň geregine dik durup öýürmek meň borjumdyr adam" diýdi. "Olýaýjy. Eýem gepleşdim. Ertirden başlap Saýwanyny soponçylyk ederin." Halim ulagy çekmän öýlenni. Ol şo işe girişine harby gullugyna gitmeli diýip inneýänem ýokdy. 1941-1942 ýyllarda iki insem Annagylç bilen Babagylç watançylyk urşuna alyndylar. Halim bolsa sürüň ýygynyny 1943 ýylyň maýynda Halimy Sopon bolýan ýerinden urşa alyp gitdiler. Ýygynyna ýalňy dene 3 ýaşlyja ogly Annagylçy lakamy kertik.
iki sanca gyýjagady bagyrına basyp galmaly boldy. Eýen 1943-nji ýylyň güýdünde 1944-nji ýylyň ortalaryny iki gezek geregeje öz adamsy Halim Mabaň söwüşde asda sorsuz ýetenligi hakyndaky habar aldy. Halim işanyň şow edişidi, diri ýetipdi. Oğul gyýyllar 30-40 ýaşadylar, durmuş gurdular. Geregeje diri gidenden umytly garaşyp gördü. Ähli arhivler Halim Baba oğlu hakynda hiç hili maglumatyň ýokdugyny habar berýärdiler. Halim İşan oğlu Annagalyç Türkmenistanyň Owa Hojalyk institutynyň Zootehnik bölümini, soňra bolsa ykdysatçylyk bölümini 5lik bahalar bilen uturdy. Bäherdeniň gowularyny awraýarly. Gyýyllaram öýli işikli bolup gitdiler. Wah, şo gyýyllarynyň atlaryny bilmänim üçin ötünç soraýan. Ýöne bolyn Halim İşanym beýleki ýyllarça söwüşüjüler ýaly diri tenlen hatarynady. Ol şow içine Smolensk-Kraslavla operasiýasyna düşüpdi. Bu harby hüjüm 1943-nji ýylyň 15-nji sentýabryndan 2-nji oktýabr aralygyna faşizmiň aýry-aýry toporlaýyn çoduşynyň soňuna çykypdy. Bu söwüşe gatnaşan Halim İşanym asy sorsa ýetipdi. Halim İşan bu söwüşde yaralanyp gutulandan soň başga bir harby bölümiň hataryna söwüşýärdi. Agyr bombalaň zarbynyň kontuziýa düşüp gün bolýar. Ony Gorky oblastynyň çägindäki Meydan gospitalyna eltýärler we harby bölüm 2-nji gezek oň asy sorsuz ýetenligini habar berýär. Harby düdügün boýunça Meydan gospitaly 60 güniň dowamyndan soň yaralılar merkezleşdirilen gospitallara yerleşdirilýär. Halim İşanyň nirä düşenini, ayetde diriligini bilýän ýokdy. Min 1944-nji ýylyň aýaklaryna Orta Aziýaly 6 sany gün bolan söwüşüjüni Gorky Meydan gospitalynyň otly bilen Daşkende uğradypdylar. Olaň ikisiniň hosary Özbegistanyň tapylypdyr. 4 sany gün bolan söwüşüjüni bolsa Daşkentden Garagalpagystanyň 4 şäherine getirýärler. Onsoň Daşowuz şäherindäki oblast vilayet hassahanasyna yerleşdirilýär. Rozenmät sanfy we käbir beýlekleri öz hosarlar tanap ýygnaýarlar. Şo ýerde Rozenmät sanfy we käbir beýlekleri öz hosarlar tanap alyp gidýärler. Halim İşan şäher keselhanasyna galy berýär. Şoň öňýanyna şäher harby komissary wraçlara Halim İşany öz ýanyna getirdi. Oň bilen gürleşmäge synanşýar. Netije bermeýär. Şo wagtym komissary telefona çagyrýarlar. Ol gürleşesi gelse, şonu Halim İşanyň eline galanmar ekeni. Komissar geň alýar. Bir teresse öňündäki kagyza arap elpinne Halla İşan diýilip ýazylypdyr. Komissar bu adamyň oň adresiniň ýerine Halim İşan diýip galam bilen ýazyp goýupdyr. Halim İşan Daşowuň şäher keselhanasyna galy berýär. Öz başyna bir jaýda ýatyp turup ýör. Emma dünýeden bir habar. Gün adamdy. Şo döwürde asly ahallan tagta etrawyna bir wagt göçüp baran Durdaga diýen bir adam keselhana düşýär.
Durdağanı Halimi Şanyň ýanyna yerleşdirýärler. Durdağanyň agasy Bayram aga öz insini soramaga gelenne bu adamyň söwüşden gelendigini, adyny, nirelligini oň aýdyp bilmeýändigini gürrüň berýär. Ol jynlymyşyny nim, jyny tutsa bilmeýän zady ýokmuş. Ýogsa da gelip gör diýerler benne. İşiň bolmasyn agam. Bu bir musapir adam. Özüm oňşor. Durdaga 5 wagt namazyny okap teberik çykyp bilýän adam ekeni. Ol daňdanlar odan sesli bir adamyň adany aýdýan tetişdiliýe. Seressem goňşym. Men oýanyny bilip sesini goýdy diýip Durdaga biraz gurrun berýär. Aradan bir näçe gün geçdi. Durdaga ürän arasy okulýan gurhan tetişdiliýe. Durdaga öz oýanyny aňdyrmady. Goňşusy Gurhanyň Fatiha süresini tebäregi kravatdan aýagyny sallap okap otyrdy. Birdenem oň sesi tappa kesilip kapdalyna gyşardy. Kägijelerem ol uklap ýatyr ka saýwon, deş, bombo, nemis ýen sözleri gaýtalaýa diýip Durdaga biraz gurrun berdi. Dagry. Gün bolan adamda aň bolmaýa Durdaga. Käýärm huşuna gelenne bolsa, oň durmuşynaky esasatlar ýadyna düşýär diýip biraz gurrun berdi. Soňra ýene öz sözüniň üstüne ýetirdi. Egerde ol Gurhanyň sürelerini şu ýagdaýda okuyan bolsa, musulmançylykda terbiýe alan adam bolmaly. Nemis bomba diýme urşuň ýaralary. Saýwon deş sözlerini bilmedim. Oň milleti türkmen ýa-da tatar. Taryýagyz boli tatar içinden bar. Durdaga oýlanşyklurlady. Ay ýok. Tatar däldir. Oň gürleşinde ahal adamlarynyň eheňi bar. Sözüne saýwon deş diýen ýerlerem ahalla dağ işlerine bolmaly. Durdaga baş fraza ýüz tutup bu adamy ekläp saklamak üçin özüne bermegini sorady. Durdaga bu asy adressiz adamy näme ýaratjak? Ol adyny aýdyp bilmeýän adam sen hojalyňa da haýır degmez. Janyňa dert bor. Harby kamsariýata oňa garşy bolmagy mümkin. Aýnym, oň bilen özüm oňşor. Eýesi tapylýansa bizde boluversin. 5-3 tane dogurym bar. Oňorsa baksyn. Ona oňormasa öz oňyan bir döwüm çöregini oňa da ýeter. Oňa adyna näme diýdiň diýip Durdaga sorady. Durdaga biz oňa Gurban diýip özümiz atdakdyk. Bizenden hakadyny tapýansak asyz bolmasynlar. Ay onu Gurbany maňa beräýin. Baş wrach Harby kamsariýat bilen alalaşyp Gurbany Durdaga berip goýberdi. YouTube Mirasym kanaly. Şeýdip ol 20 ýyllanam köp wagt talty etrawyna Durdagalarda ýaşa berdi. İlkelkiler Durdaga eline pil alyp depilmeli ýeri görkezdi. Ol çaý çöregi men edilmeli işin hemmesini agdaryp çykardy. Ýany bilen gadawazmaga alyp giderdi. Beýlekiler gumy pil bilen basgansak ýokary ýoklardy. Gurban morsa ýene bir basgansagyň üstü aşyry gumzyňardy. Şunça ýylyň içinde onu owa 5 barmak ýaly tanady. Oňa Gurban bir adam gep bilmeýän lala adam. İşeňir arassa, ladyň çaşyp ýatsa da elini urjak adam däl.
o sarsız musapir diýädiler. Soňa waka durdaga gurbany ýygyna düşürip goýun makmany öwretdi. Soğuron gowoşulukda mal wakyp ýüren wagtlary, değişkendirek oral aýallar, "Gurbanjan ýanyma gel. Biz bir başboş öýlener niýsen, saňa baraýyn" diýip elinden tutsalar, ol öläjek bolup gaharlanardy. Olary ağlarlyp serederdi. Şeýle näse bolansoň, owadan ne uladam, ne de çağı çuwugyň adyn tutmazdy. Öňünde pala goýsaňam, durdağlardan başga ýerden çay içmezdi. Şo ýyllarda bamly bir söwda satyga gelen adam Gurbana gabat gelip gürleşip bilmändir. Ol owasyna gelenne deştlilerden sorapdyr. "Gerek daýza aýdyň. Ben birine gabat geldim welin, Halim işanyň dälligini tanap bilmedim. Öde işanaga bolsa gerek" diýipdir. Emma bu habarym birinciden üzülüm saplam gelipdir, ikincidenem urşun soňundaky erkek adamsız başa aýlyklar geregeje baş çykartmandyr. Bir günem durdagan kellesine bir zat geldi. "Gel men şuňa namaza koçsok bolup göreýin." Durdaga eline suwly künni garly, namazly garly, eltip Gurbana görkezdi. Gurban düşünmedi. Durdaga namazlygy ýazdy, geçip namaz okap görkezdi. Eýdindanam namazlyk bilen künni oň ýanyna goýup gitdi. Bir näçe günden soň Gurbanyň täret kılıp oturanyny, namazlyga menip duranyny gördi. Emma oň näme okuýanlygyny Allahdan başga bilýän ýokdy. Durdaga agyr kesele uçrady. Ol Tagtaň Türkmenistan owasyna durmuşa çykan gyýdyny ýanyna çağırdy. "Gaýdym bibi. Şu adam mara, Gurban. Gatara adam, halal adam. Meňinni haçan kadamyň doljagy belli däl. Sen Gurbany öýüňize alyp git. İşledi ber. İşe çulum. Bir döwüm çöreňme ysganma. Ol ýaha dil açar ýa-da oňa ahal tebittlerinden hossar çykan irdek işte tapylar" diýdi. Bibi kakasynyň sözüni basmady. Bibiň adamsy Hezret Kulu Ataýfam muňa razy boldy. Olar Gurbany alyp gitdiler. Gurbanyň asyz sorsuz ýa dillerde ýalňyz gezip ýörenine 25 ýyl geçipdi. Şu döwürde harby komisariýata bir wagt Halim işany Daşowul harby komisariýatlygyna tapşyryk giden, oňa ýol görkezji bolup gelen Şepawat uýasy leytenant aýallan ýekejegede kat geldi. Gorky oblastynyň Meydan gospitalyndan eltik gaýdan sıpar esgerim öz hossarlaryna gowuşdymy diýip. Elbetde gowuşmandy. Aradan 4-5 ýyl geçdi. Ýaşlar gazetinde bir gün bu adam hakynda makala çykdy. Bäherdenli biri gelip biziňki dällik gidipdir. Gargalaly Kara Hoja diýilen mirem gelip menki dälipdir. Emma ol Gurbanyň suratyny alyp gaýdypdyr. Kara Hoja gaty meňdeş welin öle Halim işan bolaýmasa diýip köpçüligiň içinde gürläpdir. Muňa çenli Halimyň ogly Annagylyç eýäm etrabyň baş zatehnik bolup ýördi. Ol hossarlar bilen maslahatlaşyp kakasynyň gözlegine çykdy. Aradan 35 ýyl geçipdi. Halim urşa gidenne 3 ýaşyndaky ogly adam çykyp
71 ýaşly kakasynyň gözleginde. Annawalç öz agasy bilen sonra widäp durdagan gaýdy bilen öýünü tapdy. Öllerini tanatdylar. Gurbanyň ýanyna baryp onu görkezdiler. Elbetde Allah tarapyn bolmagy mümkin. Gurbanyň öz ogluny 3 ýaşynda görşüdi. Inni ol ogul 38 ýaşapdyr. Ogluny tanamagy hak ýokdy. Emma näme düşünür? Annagylja ýapyşyp bagyryp ýatyrdy. Onu şeýle bir ewşitläp tutup durup ölün. Aklyň hayrany. Gurbany öz erkine goýdular. Mehmanlara çay berdiler. Şonu şeýle urrun boldy. Bir ýyl mundan öň durdagan ogly bodogon oğulcuğuna sünnet toyun edipdir. Bu toya Hüdük Murad'ın ovasından Rozum Mätşanow diyen bir ýaşly gelipdir. Rozum ağa aňardan gelenine näsaglap ýaňy aýňalan üssü başy tozan işeşigine bolan gurbany garsa kujoklap ağlap başlapdyr. Bu men frontdaş ýollaşym nädip bu ýere düşüp ýördiýip. Näme maňa aýtmadyňyz? Aydan bolsaňyz men halimi şan öz öýümde saklardym ahry. Hostarlaryny tapyp bererdim diýipdir. Şu urrundan soň Annawalç öz agasy bilen Rozum Mätşanowy tapypdyrlar. Rozum agaň aýaly. Rozum aga öýde. Ýöne urşdy kellesine zeper ýeten soň gatrak ýadatsaň kesel gozgoýa köp oturma görüň diýipdir. Rozum aga hemme zady. Bolşy hal gurrunmapdyr. Şu pursatdan soň Gurban ýene-de Halim işan bolupdyr. Halim agany bäherden alyp gaýdanlaryna owada olary 3 günläp garaşyp halis bolupdyrlar. Birdenem kapat taksi gelipdir. Derweden agzyny üýşüp duranlaryň arasynda geregece de bardy. Hiç kim hiç saat gürlän okdy. Halim işan asla dilýaran okdy. Ýöne Halim işan maşynadan düşürdiler welin. Ol bir wada anky tanka bolan ýal etdi. Birdenem köpüň arasynda duran aýaly geregece tarap böňkülläp algady. Geregeceň ýüzüne seredip doňan ýal bolup durdy. Göräýmäge hemme metele çödülen ýaly. Emma Annawalçyň garry ýeňeleriniň biri. Ondan Halim işan bolmaz. Ol tatardyr ýa-da özbekdir. Tapyp ýören adamyňyzy diýip hemme zady çeppe çöwürde oturuverdi. Maşala aljarandylyga düşdi. Halim işanlygyny tanatmak üçin deş dowasyndan Halim işan bilen urşa bileje uran Annawly gargulyny alyp geldiler. O wenne örgökden gelip "Haw edýäňiz näme?" Halim işanyň öňkü çeken jebir jepalaryny az gördüňizmi? Ýeriň ýüzünde bir bar bolsa. Şu adam Halim işanyr diýipdir. Olaň obada şu belli diktir, belli şahir gelli we şifin kakas beşagada samsyk gurrunňyzy goýuň. Halim işan başga ýerden gözlemäň diýipdir. Annawalç öz kakasyna inanýady. Ejesem inanýady. Annawlaga beşaga söwüşde şollaş Rozum aga oň Halim işanlygyny tasdiklapdyrlar. Janly şaýatdylar. Emma Annawalç garry ýeňesini inandyrmak üçin kakasynyň serhetde çopon bolan urşa uğramanka harby kamsariýatda galan turatlaryny çenli ekspertizadan geçirdi. Jurnalist hökümünde maňa salasally. Çopon bolan ýerlerine gaýalaň, jülgeleň, owokluň ýanyna aýlaň. İşlän ýerlerine göz düşdi hökman ýütkär. Ýöne ägä boluň maşyndan bökäýmesin. Agy işana ata babasynyň ýatan gonamçylygyna aýlaň.
İnşallah açılar diýip maslahat berdim. Annagyl şoğsarlary bilen maslahatlaşyp Halim Işany 35-36 ýyl mundan öň çopon bolan ýerlerini aýlapdyr. Ol özüniň çopon bolan ýerinäki ýatag edinýän gowagyna baranna maşyndan düşjek bolup kapyny dyrçanaklap beripdir. Olar Halim agan maşyndan düşüripdirler. Halim Işan meýdanyň ýylançy ýanyndan çekinmän göni gowagyň içine girip gidipdir. Soň ýygyna gelip gaýalary kertler sypapdyr. Ýoşunyň bir düýbüni opurup gözlerini yumup boň ýakymly ýysyny aljak bolýan ýaly ullun demin alypdyr. Halim agan ata-babasynyň ýatan gonomçylygyny eltenlerine ýanyna oturan ýegenler bolan ýaş ýigitden plan öwlýämi diýip sorapdyr. Ýaş oglanyna oğlum howa diýmän bilemok diýipdir. Halim aga onu bilem zok diýip jogap beripdir. Sadagasy gitdi ma Işana baranlaryna aha Işanmy diýip sorapdyr. Hawa diýseler maşyndan düşüp ayet Kur'an okapdyr benne. Halim Işan üçin beýik taňra öwliýälere sowunmaklary oň kem-kemden gowlanmagyny getiripdir. Oğlu oň sakal murtlaryny timarlap, täze libasda saklapdyr. Gül pürkülen ýaly otogda saklap, täzece namazlyk, agzy ýapylgy, gadymy hyýwa ustaatlarynyň ýasan kündügini alyp beripdir. Ay gün geçip durdy. Bir gün Annagyl kakasyny alyp oň uruşdan öňe işleýän ýere bolan depe goýa gitdiler. Beriň golaýyna gadymy gonomçylyk bardy. Olar ayet Kur'an okap ýolda çaý içmekçi boldular. Şonda Halim agaň aňy tutan bolmagy çemeli. Ol Anna ul bara. Anna ul garwuly diýip ýylgyrdy. Kakasynyň bu sözi Annagyly uruş ýyllarynyň ahyryna alyp gitdi. Uruş ýatanynyň ýygyanyna kyllardy. Atyn debsläp barýan Annagyl birden Anna ulagaň öňünden çykaýdy. Salam berdi. Anna ulaga Annagylyň oglunlyk adyny tutdy. Kertikjan, taglykmy, gurgunmy köşek diýdi. Şükür Anna ulaga. Kakamyň nire dedigini, haýsy ýerde ölüdigini diýirdigini, Hasan geljegini aýtsaň, şu atym mereýin nidi. Wah! Aklyňa başyňa döneýin balam. Kakaň Hasan geljegini, ölüdigini diýirdigini bir Allah bilýär. Ol uýlugyndan agyr yaralanyp, baran matlamyzda gospitala düşdi. Ýöne ol polkumyzda wepat bolup jaýlama üçin getirilen 7-8 sany musulman ýigitleň jynaza namazyny oň okap beren dogrudur. Netibes tartyp bir ýerlerden çykaýmaga mahmaldyr oglum. Atyňy maňa da hiç kime de bermek öşek. Atyň mal garaňa seretmäge gaty gerek bolur diýdi. Anna ulaga ýüren parasatly, kiçigöwnli adamdy. Ol Annagyl synlap durşuny. Bu jagaz oglundan kakasy Halim Işan. Atasy ýa berdi mollaň ýysi gelýär. Allah köp görmesin. Ahnaly çekip oturan geregejeň maňlaýyndan diýresinä herne diýip oýlandy. Hawa Smolensk töwüş agyr düşüpdi. 1943-nji ýylyň baharyna Annagyl garwuly owadyşy Halim agaň agyr ýatanyny gözi bilen görüpdi. Emma oň soňunyň näme bilen uturanlygyny bilen okdy. Şoň üçin anyk bir zat aýtmaga çekinýärdi. Halim Işanyň hosarlary bolsa Anna ulaga anyk bir zat aýtdyraslar gelýärdi. Annagyljam oglan bolsa-da öýlerine edilýän gürrüňlerden kulagy anan soň atyny berip kakasynyň ýagdaýyny bilesi gelipdi. Halim Işan Anna ul garwuly bilen Günmatar Kalininsk frontunyň
1943-nji ýylyň 7-nji sentýabryndan 2-nji oktýabr aralygyna öz diwiziýalary bilen Smolensk operasiýasyna gatnaşypdylar. Oň taryhy dokumentleri bar. Ana ulağa tiz utulup ýene-de sögüşe giren Halim Işan şondan soň agyr yaralylan ýanyna geçirilip harby hasapdan ýitirilipdir we 1943-nji ýylyň noýabryna oň astsız sorsuz ýitendigi hakynda habary oň aýaly geregije gowşurýarlar. Geregije ilki Saýwan hojalygyna sygyr saldy, soň buýrulan işlerde işläberdi. Gözmonja uýal bir ogul bilen iki gyýjagaz bir döwüm çörek tapmaly. Uruş Smolenskde bolsa-da oň zarbyna deşt Saýwan owalar elenip durdy. Sağyjyklan gün-günden renk köçüp gelýärdi. Geregije ullun demin alyp, "Ya bir var Allah. Demlerine degmeseň bolýar" diýip daňdan gidip göz baglanan soň öýe gelerdi. Halim Işan gutulup ikinji gezek sögüşi ýerine 1944-nji ýylyň maýynda huşsuz galýa. Ol bu gezek meýdan gospitalyna ýatýa. Şo ýylyň aýagyna Özbegistana 45-nji ýanwaryna Rozum Mätjanow, Ýusup Gurban Nurdiýew, İlmet Eşekiýew, Halim Baba dagy daşowda getirilýär. Olaň hemmesi güňdi. Agyr kontuziýaň içerinden ýaňa bolar, bir-birinden bihabardylar. Olaň bile gelenni, ýaňy tapylan arxiv kagazlary şaýatlyk edýär. Agyr günler geçip gidipdi. Annagyl şakasyny nähil bejerip boljagyny bilmek üçin oň kakmadyk gapsy almady. Braşlara medisinaň almy ojoklaryna gatnady. Kakasyny depesiniň üstüne götärdi. Dermandan haýr degýärdi. Emma ýaşy bir çene baran üçin ol on çoklu açylyp baran okdy. Ýöne gowlunýany bildirýärdi. Ilki giläýen günler Halimaga oturanlara bir zatlar görünmerýärdi. Gorkuda ta gör ogly mawtumuly diýişdirip, ýydynnanam bombo nemisler diýip bulun muzur söýler aýdardy. Oň alkymyna gymyllaman oturan garryja ogluna badije. Wah, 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 wah. Şol Işan agada, şol Halimda. Deşt oturýar kabrente unaş içiripdim. Sağlyk bolsa açylar inşallah diýip Allah'ın çağırýardy. Ana şo günler bilen deňäňde Halim Işan açylan ýarly. Ol päkide geynerdi. Öz sinasyny şeýle arassa saklardy welin. İl gün oňa guwanardy. Aslynda da Halim Işan tertipli, arassa adamdy. Ömründe ýatasy we täret kılan adam däldi. Halim ağa bilen oğlunluğunu bile geçiren ýaşly, deştli oňşulary, Patşa Gaýp Nadarowly her günniň ýaly oň ýanyndan çaý içip giderdi. Namaza durardylar. Halim ağa bilen bir gurruna düşünüp bilmeseler, "Gowja boli Işan ağa, anyň serip diňle" diýip gelgarardy welin. Halim ağa da muňa gelgarardy. Ve eýam Halim Işanyň aňynyň gowlananyny, many tutýanyny görkezýärdi. Annagyl kakasyny bile ýaşaşan 16 ýylynyň içinde her ýylda bir näçe gedek mukaddes öwliýalary ziyaret alyp giderdi. Olar her gedek baranlaryna öňkü gidenlerinden soň bu gedek ganymatlaşyp barýardy. Kellesi ullokan telpekli, egini donly, kösürek sakallı Halim ağaň özüm öwliýalary gelenine eselýärdi. Urhanyň sürelerini koýardy. Bir gedek Annagyl kakasyny odolku oturumly owalar bolan deşte alyp gitdi. Olar öňem köp gedek gidipdiler.
Gedek Halimi Şanyň ýüzi nurlanan ýaly. Urajak bolup durkalar annagyls, mundan 100 ýyl öň tikilen gaýş bukjada bir kitaby kakasynyň eline berdi. Bu kitap kakasy ýaz berdim hollaň, atasy babagyly mollaň iň soňunda Halimi Şanyň özüniň ulanan mukaddes Qur'an-ı Kerimidi. Halima we onu eline alman katanady. Geregejäň ýüzüne seredip ýylgyrdy. Oňa tutuş maşgala begenni. Halima we Qur'an-ı Kerimi keli bilen jebis tutup, jiltiniň aşar tarapyny öňe edip, üç gedek maňraýyna degirip taqdim etdi. Muňa özü Halimaň ýüreginden gelýän musulmançylyk duýgulardy. Muňa özü Halimaň saglygynyň gowlanýanlygyny aňlatýardy. Halima we Qur'an-ı Kerimi doğunyň sawoltugyna sallyda. Annagylja ýoly düşýär diýen manyda kellesini ümläp göberdi. Annagyljam geregejede oğuljuklary ak kılajam, döwlet kılajam, ýad kılajam, nepes kılajam, gaýyllar senem miwem, gülwiwem atalarynyň gün gelligçe gowlaşýanlygyna guş bolupdylar. Halimagaň özüniň hem olara barha mehr artyp barýady. Geregeje şol durmuşyň geçen agyr lawyrynyň astyndaky başdan geçirmeleri ýadyna salan bolsa gerek. Oň gözünden begençli ýaş düwmeleri paýrak gitdi. Muny aňan Halima we beýtme diýen ýal kellesini ýok diýen manyda ýaýkady. Olar deş dowasynyň gadym medrese mesçitleň bolsawasyndan mardylar. Halima we köne diwarlary mukaddes topragy mehr bilen sypady. Ýerinden turup duruşyna, kabulasyna bakıp nämedir bir zatlar okudy. Annagyl şaýty vraza, haýs pehmdar adama gabat gelse, huşsuzlygyň aňyň ýitmegini giýje ünlü iş edinip öwrenýärdi. Halimaga da gowlunyp barýardy. Bir günem Halimi Şanyň dünýäden gaýdanlygy hakynda habar ýaýrady. Allah tarapyn ýaly ýolmadyň edilýän ýanlarynda Halima we hamada adam ýaly bolup, är aýalyň haýsy tarapy bolsa da ikisiniň nikahı bozulýanlar. Soňra olar hoşlaşmak üçin bir-birini ellemellerler. Sebäbi bini kadırlar diýip aýtdy. Geregeje Hudaý saklasyn, entek ölmä görelliydi. Aradan 11 ay geçdi. Geregejede ýurdun täzeledi. Bu gamgyn wakalar 1993-nji 1994-nji ýyllarda bolupdy. Olary ata-babalarynyň ýatan ýeri bolan Ömür Süleyman gonumçylygyna jaýladylar. Ahallurmuşy 29-10-1999 ýyl Allah ulun Urfa Hedif. YouTube Mirasym kanaly.